2024-nji täze ýylymyzyň şanyna gözel diýarymyzyň ähli künjeklerine bolşaly Daşady welaýatyna da bayramçylyk dawarlaryna badalga berli. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna hormatly prezidentimiň başlanýagyna ýurdumyzyň ähli künjeklerine gowonurjy netijeler gazanyrly. Oň aýdyň mysallaryna Daşady welaýatyna da göz ýetirmek bolýar. Şol ösüşleri uzak ýollar töküp gelen Aýazbabadar garpamygym hut öz gözleri bilen görüp gowondylar. Aýazbaba bilen garpamyň ýer seher bilen welaýatyň Demirgaly künjegine ýerleşýän Sargamyş kölüne oň töwereklerine giň sehra gezelençleri ýatdan çykmajak pursatlaryň birine urly. Giň sehrada zähmet çeken çoponlaryň iş aladalar bilen tanışlyk çopon goşunyna çaý başyna gurulan söhbetdeşlik täsirli pursatlaryň birine urly. Türkmen TV atynyň gowuny göterýän görnüşler garasady hemişeli bir tarap döwletimizde bolan pek süýgüni has tartyrdy. Aydym sa distançylyk sunugatynyň ustady hasaplanýan Aşyk Aydym Piriň huzuruna Aýazbabadar garpamygy sunugat işgärleri joşguny Aydym saatlar bilen garşyladylar. Aýazbaba hemde garpamyk ýollar aşyp türkmen halkynyň taryhynyň belli bir döwürlerine şaýatlyk edýän gadymy könürgünje geldiler. Sunugat saatlarynyň taryhy portretlary şöhlenýän çykyşlary giňden ýaýwananyrly. Şeýle saatlyk reportajlardan uklanan Aýazbaba bilen garpamyk welaýatyň merkezi bolan Daşaw şäherine geldiler. Rızkal Sewda we Din Jaş merkezine olary körpeler saatlyk şowkul bilen garşyladylar. Soňra Aýazbabadar garpamyň körpeler bilen birlikde Daşaw şäherindäki taryhy we ülkany uruş muzeýine gezilenje boldy. Daşaw şäherindäki welaýat kitapxanasyna gurulan gezilenjem täsirli portretlara baý boldy. Soňra Aýazbabadar garpamyk şäherin çağılar baglaryna körpe nesiller bilen gurulýan dawarlar atnaşdylar. Olar bu ýerlerde körpelere täzil sowgatlaryny paýladylar. Daşaw şäherindäki saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumyna geçirilen bayramçylyk çärelerem ýatda gazy portretlary betlendi. Aýazbabadar garpamygyň Daşaw şäherindäki Nurum Muhammed Andaly wadynyňky döwlet sady drama teatryna baryp görmeklerem täsirli portretlaryň biri boldy. Daşaw şäherindäki 10.000 onluk sport toplumyna geçirilen bayramçylyk hemde dörli sport çäreleri körpeleriň şatlyklaryny has tartyrdy. Soňra Aýazbabadar garpamyk ertekleriň baş gahrmanlary hemde Bagtyar çağılar Daşaw şäherindäki türkmeniň Agoý binasynyň öňüne gurulan çağ tarapy gözellik paýlaýan welaýatyň täzil baş arsasynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde olar uly şatlyk şowkuny bilen garşylandy. Joşguny eýsilmeýän pursatlar baş arçanyň töweregindäki ýerine ýetirilen ajaýyp aýdym faazlar tanslar bilen goşdy. Aýazbabadar garpamyň welaýatyň baş arsasynyň daşyndan türkmen halk erteklerindäki körpelere giren gahrmanlar bilen aýlanmaklary dawaranyň şaatlygyny hasa bilende götürdi. Aýazbabadar garpamy körpeleriň şaatlyklaryny goşulandyryp welaýatyň täzil baş arsasynyň ışıklaryny ýakdylar. Baş arşanyň ýanynaky uzak wagtlap dowam eden dawarada ýerine ýetirilen aýdym faazlarda uly şaatlyga wetlenip gelýän täze ýylymyz şeýleri ukuwyndan eşretli durmuşy peşkeş beren gahrman arkadamyň beýik işleri, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň täze ösüşlerini nazarlayan başlangyçlary, watanymyz, türkmen gözellikleri, medeniýet we sunugat işgärleriniň ýerine ýetirjilik usatlyklaryny wasp edildi.